Prožektor ýakyp biri poýuz saklaýançy bolup işleýän eken-dä. Demir ýoluň gyrasynda. Üç gün-ä iş eken, bir günem boş eken-dä how. Demir ýoluň gyrasynda gezýärler-ä sary ýeňsilli prožektorly. Üç gün işde bolyp öýüne gelipdir ol aýaly sarapdyr muňa gidişiň gidiş habar hatyr ýok. Näme boldy-ow diýip. Içim geçip duranok diýipdir. Aý zäkjagaz üzärlikdäne zat iýäýmeli ekeniň-dä-how diýipdir. Apteka gitseň sigma diýip derman bar şondan iýmeli. Hemme zadam iýdim duranok diýipdir-de. Ýaňkam üç günläp demir ýoluň gyrasynda selk-selk ýat. Ahmet kel bilen Nuryşka Çärjewden gelip otyr ekenler bolup o döwür nä muny ýaly ýumşak maşynlar barmaý iň ýumşak maşyn azlyka Moskowiç-dä. Repetegiň deňine ýetipdir ol Ahmet kel Rolda oturan Nuryçka aýdypdyr, Ahmetjan sakla maşyny diýipdir, hä näme diýseý bir çölleli diýipdir-de. Onsoň Ahmet bir ýerde oturypdyr, Nuryçka bir ýerde oturypdyr. Bir iki muntdan soň Ahmet kel gygyrypdyr, Nuryçkam diýipdir. How, bärde tomazak bar diýipdir. Ýo bolup biler tomazak çölde ýaşaýar diýipdir. Ýo men ýaşaýşyna dawa edemok Nurym diýipdir. Gaçanyny gaçan ýaly towalap äkidip barýar bular diýipdir-de. Nuryşka aýdýar diýýär, Ahmetjan giňräk bol diýipdir. Şo tomazaklar owurtlaýmasa muna towalabilmeýär diýýär. Ahmet kellen sorapdyrlar, ejeň gowumy aýalyň diýip. Aýalym diýipdir. Aý ejeň-ä ol-ow seni dogurda diýipdir. Aý ejem dogursa-da bary-ýogy sekiz aý emdirdi, aýalym 37 ýyl bäri diýýär. Biriniň on sany ogly bar eken-aý ýigitler. Goňşusynyňam bir ogly bar ekeni. Bir on ogullar kakalaryny egnine göterip ýörler diýýä-de howlyň içinde. Aý zamen kän-dä on sany bolsaň ýadasaň geç diýäýmeli-dä. Alaý diýäýmeli-dä. Indi bir ogullam ogluny yrsarýar diýýä. Görýäňmi goňşulardan edep öwren. Sapak al, kakalaryny egnine göterip ýörler diýip. Äý, kaka, olar on sany-ow diýipdir-de. Göterjek bolsaň, biram bolsaň göterip bolýar diýip. Aý, bor, kaka, ertire çykaly diýipdir-de, ertirligi şo bir ogully egnine alypdyr. Bir 40 munt ýaly howlyň içinde göteripdir. Ol nä ýekeje öz-ä zamen etýän ýog-a oňa. Kaka, bir düş tapça-da, bir dynç al diýipdir. Men bir suw alyp geleýin diýipdir-de, Komerska barypdyr gapdalyndaky welin. Ýaňky on ogullaň körpesem barypdyr-a bulara, Komerska. Eý goňşy meni masgara edýäňiz-aý diýipdir. Düşüräýiň kakaňyny egniňizden diýse, Eý goňşy kakamy ýere düşürip bolmaýar diýipdir. Hä näme üçin diýse, Ýere düşürsek sanymyz köpelýär diýýär. Men ýaly biri işe gatnaýan eken ol ýolunda ol gedaý otyr diýýär-dä ol oňa gündelik bir manat berip geçýän eken-dä ýaňky oglan. Gündelik bir manat, regulýarny bir manat. Sen-men ýok birdenem ýaňky 50 teňňä geçipdir. Bir ýyllap 50 teňňe oklapdyr. Birdenem ýaňky 20 teňňä geçipdir. 20 teňňe oklap urapdyr-da. Äý, dört gün ýaly 20 teňňe oklapdyr ol, bäşilenji gün gedaý saklapdyr ol oglany. Näme boldy, oglim, eýgilikmi, gaýtdyň-la ýaşaklykdan diýipdir. Agam, şu bir manat oklaýan döwrüm öýlenemokdym diýipdir. Hojalyk boldum diýipdir. Ondan 50 teňňe oklap uradym diýipdir. Düýn-öňňunam oguljygym boldy, şondan bärem 20 teňňe oklaýan diýipdir-dä. Gedaý aýtýa-da, Näme-ow, seň hojalygyňy eklemek maňa galypdyrmaý diýip. Läheň diýip bir inim bar-da, ol tüweleme ýaman äpet-dä ol. Ejem paýyr şony dogrup ölen-dä. Onuň üzümiň telaryň aşagynda ýatyp, üzümden hoşasyndan ýolyp iýip oturan-da welin, alçöwre bar akkordeonçy. Halypa, olam obadaş bardy welin, ýatyr-da-how. Anna inim kile näçe diýdi-dä. Olam dört-bäş sany üzümi agzyna salan eken-dä, puf et, çigitlerini pürküp goýberip, 180 diýdi. Alçöwre aýdýar oňa. Inim sen-ä öwülýä eltip öldüräýmeseň göterip äkidip bolmaýar diýýär. Soň Çerkez diýip bir klasdaş geldi, olar gaty kiçijek däl-äý, men-ä oňa penselin çüýşe diýýän. Bu kim diýdi, ol aý klasdaşym zat diýdim-dä, ol alçöwre aýdýar. Muna biri ölse ýana iberäýmeseň özi üçin gidip oturasy iş ýok diýýär. Döwlet diýip bir agsak tabyt göterişige gatnaşypdyr-da, merhum ýok bolanda. Hawa, agsak bolsa Şuny ýaly-la, sagy pesräk-dä. Tabydyň öňüne geçipdir, ol tabyt gyşaraýypdyr-da şeýdip. Muň yzyndan barýanlaryň biri, Göni göteriň-eý, gönüje göteriň diýipdir-de. Ýaňky Döwlet agsak aýtýar diýýär, Öýüne eltjek bolýan ýog-ow agam diýýär. Ýagyşly güni bir merhum ýok bolupdyr-da, öwlüýä eltilýär welin, uzak gün jybarlap ýagyp duran-da. Onsoň şo merhumyň ýany bilen adamlar bilen gidýär-ä bir dežurnyý molla biri. A Nurgeldim sen okap gel diýen bolup, bärde oturanlary iberýärler-ä. Aý bulam gidipdir onsoň ýaňky şo Döwletdagy jaýy zady gazyp ýörende ýagşa gowy ezilipdirler-dä jaýy gazmaly merhum jaýlar. Şu jüre ýalygy daňyp durka molla aga okaber diýipdir-dä. Oturyp okamaly-a muny. Ýaňky molla-da öýlesine-beýlesine seredip, öwülýäň içem palçyk, şo donuna zadyna dözmän, bu çetine serepdir, ol boş tabyt duran-da. Döwlet şuň üstünde otursam bolýamaý diýipdir-dä. Döwledem jaýy gazan-da, ezilen ýagyşam polny geçen. Oturyber mollam, ýaňy biri ýatybam geldi diýerdi. Ýadyňyza düşýän bolsa, 2008-nji ýylyň sekizinji marty sowuga düşüpdi. Sowuk bolupdy-da, erbet. Şon ýaly gün biri, sekizinji mart gün biri aýalyndan 30 müň manat pul soraýar diýýär, pahmil üçin. Ana, 30 müň manat al diýipdir. Pahmil edeli diýipdir. Ýok diýipdir. Günde içip ýörsüň masgara diýip. Bu gün sekizinji mart-a, gaýta sen gutlamaly-a meni diýipdir. Ýog-a bu ýyl sekizinji mart gijä galyp gelýärin, soňra gutlarys diýip. Göreňokmy, sekizinji martda güller açylmaly ýer gar-a-ow diýip. Eline oklaw alypdyr-da, aýaly topulypdyr-da, saňa pul ýok diýipdir ol. Aý, bulam çykypdyr-da, howlusynda ördek gezip ýör diýýär-de, garyň üstünde patdyk, putduk, patdyk, put. Öýlesine-beýlesine seredip, ördegi palto salyp, şşt bolupdyr. Aý, ördegiň bolup kimiň ýanyna baraňda arak ýog-aý. Ýarym sagat 40 minutdan soň ýaňky aýdyma hiňlenik gelipdir. Edaly gök tolkunlar, daglar gül açdy, baglar saýraşdy, akja gar ýagdy. O barekella diýen ol. Aýaly ullakan oklaw alyp çykypdyr-da, hany ördek diýipdir. Ördekmi? Ýaňky gara ördekmi? Ýyly ýurtlara uçup gitdi diýipdir. Hä, seň özüňem şu ördegi tapmasaň ýyly ýurtlara iberýän diýipdir-de. Aýaly oklaw bilen topulypdyr. Ol ýaňky aýdan bolýar diýýär. Eý, heleý, lasrenýany pozma diýipdir. Hä, lasrenýany pozsaň, garly gün geçiňem daglara gitýär diýýär diýýär. Başga biri aýalyna azar berýär diýýär, otursa-otursa kowjak deregiňe gyz aljak diýip. Gürrüň şo diýýär-de, kowjak deregiňe gyz aljak diýde, aýaly hüňür diýýär diýýär, il alanda bir aldyňmaý diýip. Ýylanly goşan gowy aýdymlar aýdaly. Bu gün gülki şatlyk satyr eken ýigitler. Agamyrat dädäň hormatyna Ahal topragynda didarlaşmak nesip etdi. Siz bilen şeýle bagtly günlerimizde aşyklar şäheri Aşgabadymyzda, paýtagtymyzda siz bilen dem alýanyma begenýän. Ömrüňiz bolsun ýigitler, toýlaryňyz dowamat dowam bolsun.